Okay. Öňler diýýädim Aşgabat, gerek däl başga zat, indi bolsa maşgalam, gerek däl Aşgabat, ýanyňda oýanmak iň uly keýp, başymyz aýlanýa gerek däl meý, seret, günem eýýäm günorta, oýanmaly hiç, bulam mujor otag, bize näme, bolsun bulam mujor dünýä, samsyk pikirlem, şonda-da gülýäň, ýüregiň aşagynda ýürejik urýa, kime meňzeýäkä, Pikirlenip durýan, bilýäňmi näme, Dakjak adyna Emin, meňzesin ejesine, bolmasyn kemi. Gowy häsiýetleň hemmesi geçmez belki, Geçse bolýa, ejesiniň göz reňki. Ýaşyl, öňem diýýädim men ýaşyla aşyk, Millet pula diýýämikäm diýýädi, daşda. Çalyşmam sizi hiç kime, garaşýaň maňa giç gelsem, Ugradýaň meni ir gitsem, ýeke söýgimiň biri sen, Söýülýänçämem diri men, diňle. Sen meni söýýädiň hiç kimkäm Durmuşyma geleliň bäri men hiç kim däl Işli syraýanmy ýa çyndanam işim kän Jaň edeýin ýa söýýän diýmäne giçmikä Gaty seýrek hem söýmek hem söýülmek Ýüregiň ýarysy garaşyp duranda öýüňde Gaýdasyň gelýä oturan ýeriňden Aýdasyň gelýä oglanlara gelenok diliňden Ýaýdanyp durýan çykaňok pikirden Aýlanyp durýaň sen bedenimiň içinde Saýlanyp durýa gözelligiň maňa aýan Berildi sadalyk, berildi saňa haýa Uh, bu dünýäň oýnuny oýnasam Menem-ä ölmerin sen söýmäni goýmasaň Gark bolman men söýgimiz meni boýlasa Pikire batýan sen barada oýlansam.